Gepleyer Azatlyk radiosi. Habarlar günneligimiz dowam etdirýär. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyna habarçy Soltan Açylowa ýene-de näwelli adamlar tarapyndan haýwat atylýar. Hasanyň oňa 14-nji noýabrda ýene hüjüm edildi we jurnalisti ýerleýän adamlar onuň hiç ýyl surat almalygyny we öýden çykmagy oturmagyny talap etdiler. Soltan Açylowanyň öz sözlerine görä bu waka 14-nji noýabrda ir sagat 8:45 töwereginde ol öz ýaşaýan ýeri bolan Parahat 7 etrapçasynyň golaýyndaky awtodurulga baranna başlanýar. Meniň bilen awtologum ýörep başlanan awtobusyň gapdaly bilen goňur renkli AS4280 AH belgili daşary ýurt markaly awtology ýörep başlady. Açylowa 2 durulgadan soňra awtobusdan düşüp başga belgili awtologa minmekçi bolanyny ýerleýän maşynalar hem saklanyp olaryň biri. Gara kurtgoly, gök jinsi balakly 25-30 ýaş aralygynda garaýagy adam hem jurnalistiň bilen awtologyna minýär hemde Abbasanyň Aşgabatdaky ilçikanasynyň maglumat merkezine barýança onuň ýygynyň aýrylmaýar. Ýerleýjiler jurnalist maglumat merkezinden çykýança köçede garaşyp soň ýene onuň ýygyna düşýärler. Habarçynyň tasdiklamagyna görä ýerleýänleriň biri onuň ýygy bilen Andalip köçesiniň urundaky garawum dükanyna hem gelip girýär we haçan ol köçäniň beýle ýerine geçip azyk dükanynyň ýeňsesinde ötümlük ýagynyň satylýan ýerinden bir kısan surat alanyny ilki uzakdan surat alma diýip gaýgyrýar. Soň ýygynyň ýetip paýy sözler aýdyp maskaralap gaýgyrmagy başlaýar. Ol häzir daş alyp kelläňi döwerin. Fotoaparatyny ýene bir ýerde çykarsaň, sympytyra ederin, özüň bilen bile sympytyra ederin diýip paýy sözler bilen meniň üstüme gaýgyrdy. Açylowanyň tasdiklamagyna görä näwelli hüjümçi jurnalistde haýwat atýan wagty bir ýerlere jaň edip görkezme dalypdyr we soňra oňa git öýüňe, öýüňden çykman otur, öýüňden çyksaň ölersiň diýip haýwat atypdyr. Jurnalist ol adamlaryň şondan soňam ýygynyň galmanlyklaryny ta öýüne gelýänçe maşynly ýydarlanlyklaryny gurrun berýär. Ýatla diýär. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyna habarçy Soltan Açylowa iýul aýynyň aýagyna 24 sagatyň dowamynda 2 gede hüjüm etdi war boldy. Jurnalist 29-njy ýylda ölüm haýwatyny atan adamyň özüne polisiýadan surat aldyrmalyk barada ýürüýte görkezme berilendigini aýdanlygyny gurrun beripdi. 68 ýaşyndaky Açylowa 2016-njy ýylyň noýabr aýynda hem näwelli adamlaryň hüjümine tede war boldy. Şonda Aşgabatyň Demirgalyk günwatarynda ýerleşýän şypaxananyň kafesine gelen 2 tane aýal onuň üstüne ynha, şo daşy suraty düşürüp Türkmenistany maskara edýän diýip gaýgyryp başlaýar. Adam hukuklaryny goraýan Human Rights Watch guramasy Açylowa 25-nji oktýabrda edilen hüjümi ýalygaryp, jurnalistiň başdan geçirmelerini ýurtdaky tanqid dymdyrmak üçin edilen ýene bir guramaçylykly synanyş kökmünde häsiýetlendirdi. Soltan Açylowa özüne edilýän hüjümleriň oktýabr aýyna Gruziýada syýahatda bolup gelenden soň ýene mewz alyp başlandygyny aýdýar. Şeýle-de jurnalist 8-nji noýabrda awtobusyň gapdaly bilen özüni ýerleýän awtolog suraty düşürmegi başarandygyny habar berdi.